Aziya Yuwaşun Mane Teleradio Ýelimler Birleşiginiň baş assambleýasynyň 61-nji mejlisinde Gorama tarapyndan 2024-nji ýylyň dowamynda ýerine ýetirilen işler we mali işler boýunça hasabatlar dinlendi. Goramanyň ýoly başy düdümine hemde dolanýyş geňeşine täze wekillere saýlamak boýunça saýlawlar geçirildi. Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komissiyasy 2012-nji ýyldan bäri bu goramanyň dol hukukly agdasy bolmak bilen geçirilen dörli çärelere işçän gatnaşýar. Bu bolsa ýurdumyň teleradio ýaýlymlarynyň daşary ýurtly hyzmatdaşlary bilen gatnaşyklary ýoly goýmaga, tejribe alşmaga, bilelikdäki gepleşikleri taýýarlamakda uly ähmiýete eýe bolar. Şeýlede daşary ýurtly hyzmatdaşlary bilen duşlar geçirildi. Baş assambleýanyň 61-nji mejlisiniň çäklerine Goromanyň sport, habarlar, tehniki, taslamalar we meýilleşdiriş, radio, dokumental filmler boýunça toporlaryň maslahatlary geçirildi. Mundan meýilekde hyzmatdaşlyk etmeň meýilnamalary Türkmenistanyň hemde Aziya ýuwaş ummany sewitiniň ýurtlarynyň syýasy, ykdysady durmuş we meýdan ansanperwer durmuş barada maglumatlary serjeriş käsitli habarlary ýygydaly alışmakdan köpçüliklerin habar beriş tegisleriniň işgärleriniň hüner derejelerini ýokallanmak babatda tejribeleri alışmakdan we beýleklerden ibaratdyr. Aziya ýuwaş ummany teleradio ýaýlymlar birleşiginiň dörli ugurlary boýunça baýraklary ýeňjilere gowşurly. Bu ýaýlaryň çäklerine 13-nji teleýaýlym Aýdymsaz festivaly geçirildi. Aziya ýuwaş ummany sewitiniň 10 mil ýurdunyň aýdymçylarynyň arasynda ýurdumda aýdymçy Şatlyk Gurbannazarow wekilçilik etdi. Ýurdumyň wekili Gahryman Arkadamyň we Arkadaly Gahryman Serdarymyň ýol başlygyny anyp barýan beýik işleri beýan edýän aýdymy festival gatnaşçylary tarapyndan uly şowky bilen garşylandy. Yürüňe Türkmen Arkadaly Serdarymyz bilen yürüňe Türkmen Gahryman Arkadamyz bilen yürüňe Türkmen Arkadaly Serdarymyz bilen. Bu ýerde geçirilen çäreler ýurdumyň awraýynyň dünýä ýurtlarynyň arasynda hassa beýikdiginiň ýeni däwr aýdym tutnamasy boldy. Ýurdumyň köpçüliklerin habar beriş tegisleriniň işine hassa ösürmek we bu wagtda dünýäniň öňdäwazly teleradio ýaýlymlary bilen hyzmatdaşlyk etmek, tejribe alşmak hemde bilelikdäki işleri amala aşyrmak babatyna giň mümkinçilikler döredip berýän Gahryman Arkadamyň hemde Arkadaly Gahryman Serdarymyza alkyşlar ýaňlandy.